السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم على عبدك ونورك سيد المرسلين شفيع المذنبين إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Beýik Päk Allah Tebaraka we Teala hemmäňiziň taat-u ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin oturyşyklaryňyz we mähebbetleňiz we tamam duaýy haýyrlaryňyz lutf-u keremi bile kabul edip-de, Hemmäňize il-gün içeriňiz, dost-ýaryňyz, kowum-u-hyşyňyz, ene-ataňyz, ogul-gyzyňyz dünýä we ahyret saadet, gönenmek, ýüzi aklyk bersin inşaallah. Hudaý Taala ýurdumyzy parahat edip, Watanymyz emniýet bolup, ulamalarymyz we milletimiziň agzy birliginde dinimiz, dünýämiz abatlykda ýaşaýlyň inşaallah. Gözümiziň nury Rahmetul lil alemin Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we baraka we sellem Handak jeňinde Hezreti Selman Farisi razyýallahu anhuň maslahat bermegi bile biziň ýurdumyzda bir aňyrdan gelýän duşmandan gorksak, şäherimiziň daşyna çukur gazyp, jar gazyp, ol okan aňyrdan gelip at zyňmar ýaly, at geçmez ýaly edýäs. Näme maslahat diýip, pygambarymyz-da maslahat bilipdi, geçen hepde Hudaý köklediginden geçipdi. Oňam şony gazmana başlapdylar. Medine-i Münewweräň üç döwregi dag ýa bagly, duşman gelip biljek däl, birje ýerinden gelip biljek, palan dag bilen palan dagyň arasy, pakat şu arany gazmaly bolupdyr, handak diýerler şo. Muň adyna Jengi Ahzap-da diýýärler. Ýigrimi birlenji parada Kurany Kerimde Sure-i Ahzap-da bardyr. O-da şu Jengi Ahzabyň gürrüňi bolansoň Sure-i Ahzap şo-da. Beherhal şony gazmaň gürrüňiniň içindedi. Inşaallah bir gijede-de Hudaý köklediginden şol handaga meşgul wagtlarynda bolan wakalardan we birniçe mugjyzalardan we içinden çyndan almaly derslerden hyzmatyňyza ýetireris inşaallah. Taqulu ibnetu Beşir da'atni ummi Amrat fa'atatni hafratan hafrata temrin fi thawbi. Beşir diýen sahabalaň biri, şoň gyzy aýdýa, Sahabalar we Resulullah jan gazyp hemmesi meşguldyla, pil urmak, küleň urmak, gum çekmek. Oham enem meni çagyrdy we maňa etegiňi tut diýdi we meň etegime bir gaşawuç hurma berdi, Barşyny dädeň we daýyňa äkitde ber diýdi. Zenana beripdir gyzyna, Bar dädeň menen daýyňa ber diýipdir. Feahaztuha fentalaktu biha femarartu bi Rasulillah sallallahu aleyhi we sellem. Oňam etegime tutup, dädem menen daýymy gözläp, aýlanyp dukam Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň deňesinden geçip barýadym. Oňam pygambarymyz aýtdy, Ýa buneýýete! Jan gyz, näme o etegiňdäki diýdi. Oňam men aýtdym, bir mukdar hurma enem iberdi, dädeň bilen daýyňa äkit-de ber diýdi. Onda getir göreýli, bärik ber diýipdir. Oňam fesababtuhu fi keffey Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem fema mela'athuma. Oňam pygambarymyz etegi gaşawuç iki elini tutdy. Men-de etegimden pygambarymyzyň gaşawuçyna eline guýdum. Emma pygambarymyzyň iki aýasy dolmady. Azaňrakmyşdy. Fema mela'athuma. Gaşawuç dolmady. Eli dolmady, mübarek elleri. Oňam pygambarymyz aýtdy, bir parça, bir selle, bir mukdar bir parça gerek diýipdir. Bir ýalyk Oňam getirdiler we hurmanyny şoňa guýdy. Oňam aýtdy, Israh fi ehlil handak en helumme ilel gazai. Ýanyndaky sahabalaň birine aýdypdyr, Bitin muhajirin we ensarylar çagyr, hemmelerini geliň ertirlik subhanalar bar diýip aýt diýipdir. Oham o-da ýanyndaky-da jar çekipdir, gygyrypdyr. Geliň pygamberimiz ertirlik subhana amada diýip aýdýar. Oham hemme sahabalar gelipdir. Fejtema'a ehlul handaki tamam sahabalar gelipdirler. Oham şondan iýmäne durupdyrlar. Her kim bir hurma, iki hurma. We ja'ala ýezidu, ýezidu, hatta sadara ehlul handak we innehu le ýeskutu min atrafis sewbi. Hemmesi doýdum diýip, aňryk çekildiler we şol parçaň gapdallaryndan hurma käde ýere-de gaçardy diýipdir. Köpelip, köpelip, bereketli bolup, Mugjyza diýýänleri ylymdan haryç zat, akyldan haryç zat, Allah Tagalaň gudraty dostlarynyň üstünden, pygambarlaryň üstünden dörese oňa mugjyza diýilýär we pygambar bolmadyk ewliýalardan dörese oňa keramat diýip aýdylýany. Hemmesi doýup sowullala we innehu le ýeskutu min atrafis sewbi. Şoň gapdallaryndan ýere gaçyp dökülip-de durardy känliginden. Bula bir naharyň, bir hurmaň känligi, köpelmegi barada, hurmaň bereketi barada bolan mugjyza. Muň üstünden ýene bir mugjyza bolup, oň yzyndan bir gürrüň bolup, inşallah dersini aýdarsyň. Kâne Ömer radıyallahu anh yadribu bil mi'vel fesadafe haceran salde. O hem işläp dukala Hezreti Omaryň öňünden elinde küleň barmyş, ulukan daş çykypdyr. Uranda ýaryp bilmeýän, aýryp bilmeýän, o hem her kim muşkil düşende Resulullah jana aýdýanmyşlar. Aham Pygambarymyz sallallahu aleýhi we sellem küleňi beribärik diýipdir. Fezarabe sallallahu aleýhi we sellem zarbeten. Aham Pygambarymyz küleňi alyp Bismillah diýip urupdyr. Bireme ýarylyp Ýemen tarapa gaşyn Bir jarakga, bir bark urup, bir ot syçrapdyr. Ýemen tarapa gaşyn. Oham Bismillah diýip ýene birini urupdyr. Summa daraba uhra fezehabet barkatun uhra ile Şami. Şam tarapa ýene bir däne jarakga bark ugrapdyr. Ot syçrapdyr. Daş, demir uraňda ot syçraýar-da. Oham ýene bir däne urupdyr, maşryk tarapa, Fars tarapa, bi biziň ýurtlarymyza gaşyn syçrapdyr. Oham hezreti Selman Farsi razyýallahu anh aýdypdyr, Ýa Rasulallah, sen üç gezek urduň, We bir gezek sen uraňda ol ot syçrap Ýemen tarapa gaşyn uçdy we bir gezekde Şam tarapa we bir gezekde gündogar maşryk tarapa, Fars tarapa uçdy. Oňam, Eý, Selman, sen gördüňmi şolary diýipdir, pygambarymyz. Onda men gördüm diýipdir. Oňam pygambarymyz aýdypdyr, Inni ra'aýtu fil ula kusura şami. Şu äwwelki uramda Şam tarapa gitdi. Şol bark uranda şoň içinde Şam tarapyň patyşalarynyň gasyrlaryny gördüm diýipdir. Sümme ra'aytu fis-saniye kusural Yemen. Ýemeniň paýtagty bolan Sana, şoň içindäki ulukan-ulukan gasyrlary gördüm diýipdir. Öňki patyşalaryň gasyryny. Ve ra'aytu fis-salise kasra Husra Kesra el-Abyad bil-Medain. Üçülenji gezek uramda-da Fars tarapa Husro Perwiziň ak gasyryny gördüm diýipdir. Medain diýen ýurtda diýipdir. Oňa pygamberimiz Hezreti Salman ki ozal farsly bolansoň aýdypdyr, Hosroň gasryny, Hosrow Perwiziň gasryny falan tüýsli, falan tüýsli, falan tüýsli aýdypdyr, şu tüýsli edip gördüm. Oham Hezreti Salman aýtdyr, Ýa Rasulallah, men şu öz ýurdumyzdakam men-de şony gördüm, edil seň aýdyşyň ýanak, Allah bilen men and içýän, edil seň şu aýdyşyň ýaly diýipdir. Oham pygambarymyz aýdypdyr, Ştadan beýläk bir gürrüňli bar. Hâzihi futuhun ýaftahuhullahu taala aleýýe ba'di ýa Salman. Eý Salman, men dünýeden geçemden soňram basymlykda şol Ýemen, Şam we Fars feth boljak, dini yslamyň nury şol ýurtlara barjakdan diýipdir. Letuftahanneş-Şamu we ýehrabu Hirakl ila aksa memleketihi. Şamda Rumyň padyşasy hökümet edip dur, ol gaçyp ahyr Bizansa gaşyn geçip gitjek diýipdir. Öz ahyrky bölegine gaşyn gitjek, bu talarda galjak däl. Soňram Ýemende feth, soňram Farsda boljak. We ýuqtalu Kasra, Hosro öldüriljek diýipdir Hosro Perwiz. Soňram oglunyň eli bilen öldürilýär. Oňam pygamberimiz Hezreti Salmana şeýdip du gürrüň berýär. Hezreti Salman näme diýýär soňraky rowaýatlarda? Kullu hada kad ra'aytu. Ölmäkäm üçüsini-de gördüm diýipdir. Ýemeniň feth bolanyny, Şamyň feth bolanyny, Farsyň feth bolanyny gördüm diýipdir. Şeýtdirip Ol hurmaň bereketi, oňam Resulullah jan sahabalarynyň arasynda küleň menen urup ot çykyp, bulara bir mu'jize, Allah Taala daş ýerlerdäki zatlary ýakyn edip gözüne kökezip, bir-de özüniň sahabalaryna aýdyp, jeň meýdan ýetip gelýär da indi. Oňam pygambarymyzda sahabalary bilen hem zähmet çekip, hem Hudaý Taaladan bir bereketler bolup, hem gudratlar bolup, sahabalar indi keýp edip, lezzet edip dur-da. Nuruň eteginde, ruhanyýetiň eteginde, nuranyýetiň eteginde, Resulullaň mähebbetiniň eteginde, oňam bir hoşlukda bolupdyr. Ki meselen basymlykda baryp Fars, dünýäň gorkýan ulakan imperatory, ondan soňram Ýemen, ondan soňram ol Rumyň bir tarapky Şama, Üstünden gözläp duranmyşdyk, feth boljakmyş diýip begenişip dukala, emma dünýäň gapdalynda, dünýäň hoşlugynyň hemişe yzasy bada. Ýagny näme? Ýagny işdä geler. Dünýäň hoşlugy gapdalynda mydam yza bolup durmaly, mu'min musulman doganlar. Tekrar edeýin. Şu biziň ýaşap beren ýerimiz dünýä. Jennetmiş dahy. Ýok. Behişt-ä däş daýy. Türkmen behişde uçma diýýär. Uçma däş daýy. Bu taý dünýäň içi. Hoş bolup otyň. Bereketde ýaşap duň, lezzetde ýaşap duň. Bir ýeriňden saňa yza gelmeli-la. Beterde näme yza? Diliň yzasy. Diliň yzasy bolup durmaly. Şeýtdirip sahabalar keýp edip durka, şeýtdirip lezzet alyp durka, mynafyklar aýdypdyr, Muhammet ýaiduna an na'kula kunuza Kasra we Kaýsar we ahaduna la ýa'manu ala nefsihi an ýezhebe ila kaza'il haja. Oňa mynafyklar pyçy-pyçy gürrüň edip musulmanlara eşitdirip, Bäh diýipdir. Muhammet sallallahu aleýhi we sellem imperatoriýa Rumy musulman bolar diýip aýdýar diýipdir. Titräp dähre çynja çykyp bilemizak diýipdir. Biziň elimizden baryp şony feth eden boljakmy diýipdir. Titreşip otyr küleň urup diýipdir. Birnäçe nefer bolup diýipdir. Heý diýipdir, boljak zatmyşy diýipdir. Nädire musulmanlar begenişip, hoş boluşyp, Resulullahdan bolan buşluklary eşidip keýp edip durka, bir myzahymçylyk gapdallaryndan gelipdir. Dähre synja gitip bilemizak diýipdir. Heý biziň elimizden baryp Şam feth bolmaly, baryp Ýemen feth bolmaly, baryp Faris feth bolmaly. Heý bijirede masgaralyk boljakmaý diýip, mu'min musulmanlaryň arasynda yzal keplerini ýene atyp başlapdyrlar-da. Be kuşeş tawan Dejle ra piş best. Be kuşeş tawan Dejle ra piş best, zebany bedendiş ra neşaýet bebest. Hezreti Sa'di aleýhir-rahma aýdýar. Zähmet çekseň, yhlas etseň, ulukan-ulukan akar suwlaryň öwün baglap bilersiň diýipdir. Ulukan-ulukan akar suwlaryň, arnalaryň öwün baglap, gum guýup, agaç goýup, demir goýup, set bejerip bilersiň diýipdir. Emma yzaboý adamyň dilini baglap bilmersiň diýipdir. Emma yzaboý adamyň dilini baglap bilmersiň diýipdir. Nädire pygamberimiz mujize aýdyp öti, sahabalar keýf edip öti, olara hoşluk bolup öti, dünýe-de boýun almaly. Mu'min musulman doganlar, mesjide gatnaýarlar, Kurany Kerime gatnaýarlar, tefsirlere gatnaýarlar, sirat Rasulullah gatnaýarlar. Din ähmiýetini berýärler. Dünýäň kynçylygyny boýun almalydyr. Yzaly kes boýun almaly. Çäre ýok. Çäre ýok boýun almaly. Ýa eşitmänşik bolmaly bolýaň, ýok eşitmänşik bolup başarmaýan-da bolsaň, baýat tahammul etmeli bolýaň. Be kuşeş taban Dejle ra piş best, neşaýet zebane bedendiş best. Ulakan-ulakan Jeýhuny baglarsyň, Gürgeni baglarsyň. Ulakan-ulakan akar suwlary baglarsyň, emme yzawy adamyň dilini baglap bolmaz. Aňyrsyny bakyp bir zat aýdyp galar. Seni narahat etýän gürrüňi. Bilmänşik bolup, beýlesini bakyp saňa yza berýän, seň ruhyýaňy döwýän, seň bernamaňy şikest berjek bolýan, seň aýagyňdan bir asylyp galýan. Hulasa, Dilleýänleri, kep diýýänleri her bir içiňden geçýär-de, şonda bilýär, aňyrsyny bakyp bilmänşik bolup aýdyp galaýandyr. Mynapyklaryň etip duran işini gözle. Eger ber perid şon melek ze asman, bedamen derawizedet betguman. Eger sen asmana-da uçup barýan bolsaň per-per urup, şol yzaboý adam bir aýagyňdan bir asylyp galar asmanda näme işiň bar, gel ýerde ýaşabeda diýip. Şoňa bahylçylyk edip, şoňa hesadet edip, garaz saňa yza berjek bolup, eger perişde ýanak uçup barýan-da bolsaň, bedamen derawizedet betguman, yzaboý adam bir saňa asylyp galar diýipdir. Aýaňdan tutar, köýneňden ýapyşar, Asmanda näme işiň bar? Ýaşap ýör-de halk ýanak ýerde diýip aýdar. Seni diniňden-de goýjak bolar, Kuranyňdan-da goýjak bolar, mesjidiňden-de goýjak bolar, wagz-u nesihatyňdan-da goýjak bolar. Ony baýat tahammül etmeli bolýar. Ol dünýäň bolup barýan bernamasyny ýa eşitmänşik bolmaly, bilmänşik bolmaly bolýar. Özi geçer gider diýmeli bolýar. Gülüp sowmaly bolýaň. Çäre ýok. Soň Resulullah sahabalar bilen näzirek jeň öwlerinde bar. Kafirleň dopulup gelýänleri boljak. O-da on müň nefer bolup, geçen hepdelerde geçdi. Ýetişmän işläp durlar. Pygamberyň özi guma ulaşyp otyr. Am aralarynda bir bereket bolup, bir mugjyza bolup, hoşluk bolup durka, gapdallarynyň yza bar-da. Ýene birje däne nesihat-da aýdaýyn. Şu yza berýänden çürim. Bu mahala çenli gürrüňe yzaly kep eşidýäniň gürrüňidi. Goý gürrüň kamyl bolsun, üç-dört dagygaň etjek işi ýokdur. Belkem biziň sözlerimizi eşitsin. Hudaý üçin mesjidiň mihrabynda Resulullahyň ýaşaýşynyň gürrüňiniň içindäki bolup duran ýagdaýlar belkem gulagyna barsyn, barsa eser eder inşallah iman galbynda bar adama. Yza eşidýän adam baýat tähemmül etmeli çäre ýok. Eşitmänşik bolmaly ýa gülüp sowmaly. Emma yza berýän adam Aýa Hudaý Taala dil beripdir, ynsany azat goýupdyr, maý näme aýtsaň aýdybermeli diýip. Aýa diliň mesuliýeti ýokmaý? Bir gün Hudaý Taala, Eý bende sen näme halan zadyň paçawlap durduň? Näme halan zadyň aýdyp durduň? Hudaý Taala maňa ejaza berdimikam, bermedimikam diýip sorag boljagyna iman ýokmykam? Ýa Hudaý Taala dili bükülli azat etip goýupdyr, näme aýtsaň aýdybermeli etip goýdumykam? Aýa meger dil dilleýäniň ulukan yzaly bolup, är-heleýiň aralaryny bir gat sowutmaýarmy? Biderek ýalandan yzaly diller. Ogul-gyzyň arasyny sowutmaýarmy? Nagadar ha hanabadalary biderek yzawy adamyň dili bilen hanabadalar dargamadymy? Ýalandan kepler bilen, yzawy diller bilen nagadar taýfalar biri-birinden sowymadymy? Hatda şu öz türkmen ýurdumyzyň içinde-de nagadar iki däne oba aradaky yzawy adamyň, biderek adamyň yzaly kepleri iki oba biri bilen kepleşmän gezip bereli bar-da. Aýa şol adam birimi pikir etmeli dälmaý? Imanyň içinde, Allah Tagalaň mähebbetiniň içinde. Diliň mes'uliýeti bardyr diýip. Aýa iki däne ahun, iki däne alym, iki däne dine hyzmat edip duranyň arasyny bozmaýarmy şu dil? Yzaboý adam fuzullyk bilen, biderek gep aýtmak bilen, diliňe gaýym bolmasyzlyk bilen iki däne ulukun alymyň arasyny bozmaýarmy? Oňam şol adam pikir etmeli dälmi? Men kyýamatda Allah Taala näme jogap bereýin diýip. Ýewme ýekunun nasu kel faraşil mebsus we tekunul jibalu kel ihnil menfuş fe emma men tekulet mewazinuh fe huwe fi işetin raziýe we emma men haffet mewazinuh fe ummuhu hawiýe we ma adrake ma hiýe narun hamiýe Kyýamadyň ýagdaýlary bu zatlary ýada salmaly dälmi? Efela ýa'lemu iza bu'sira ma fil kubur we hussila ma fis sudur Gabyrdan çykyp, adamyň tamam dili we içindäki zatlar daşaryk çykyp duran kyýamatda tamam eden işleriňe jogap bermeli ýagdaýlary ýada salmaly dälmaý? Ýa-da halan zadyňy aýdyp goýbermelimi? O jüreg-ä däldir. Diliň ulkan mes'uliýeti bardyr. Resulullah jan aýdypdyr, Dil kän adamlary burlyn ýüzleri bilen bile süýredip jähenneme oklady diýipdir. Diliň etýän zererleri ýaňy gysgajyk aýtyp geçdik-dä bir iki dagygaň içinde. Hanabadalary, yzaly kep, bir adam ara düşüp, bilmänşik bolup bir heleýiň kepi bilen nagadar är heleýler, nagadar guda garyndaşlar, nagadar gelinler biri-birinden, nagadar hemsaýalar biri-birinden aradäki adamyň kepi bilen. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň bir mübarek hadysy bar. Wagtym-da geçip barýar, bir tabarrukan şuny okaýaýyn, fakat terjümesini aýdyp, muň şerhine girmän, oňam Resulullahyň gürrüňiniň yzyny aýdaýyn. Resulullah jan bitin ummatyna bir nesihat aýdypdyr. Hemmämiz diňläýliň, haýyrlanaýlyň, gözümiziň nury we başymyzyň täji bolan Muhammet Habibullah sallallahu aleýhi we sellemiň nesihatyny. Pygambarymyz aýdypdyr, Ala kulli muslimin sadaka, hadisun sahih, muttafakun aleýh. Tamam musulmanlaryň boýnuna lazymdyr sadaka bermek diýipdir. Oňa muny sahabalar düşünipdir, hä, pul bermeli diýip. Ýa Resulallah, puly ýok adam näme etsin? Oňa pygamberimiz aýdypdyr, Ýa'tamilu biýedeýh feýenfa'u nefsehu we ýetesaddak. Işlesin-dä diýipdir. Işlesin, deramedi bolsun, pul çykarsyn, özi-de haýyrlansyn, halk garyba-da bersin diýipdir. Gysgaça fakat manasyny aýdaýyn. Oňam aýdypdyrla, Mundan başga-da sadakaň ýollary ýokmy diýipdirle. Kalu fe illem ýefal. Mundan başga ýol ýokmy? Sogaby bar bolsun. Pygambarymyz aýdypdyr, ba diýipdir. Ýene sadakaň ýollaryny aýdaýyn diýipdir. Yu'inu zal hajatil melhuf. Gyssanyp duran adama bir eli bilen, aýagy bilen, dili bilen kömek berasyn diýipdir. Seň ýoluň şijiredir, gel seň zadyňy göterşeýin, gyssanyp duka baryp kömek berseň, bir-de sadakadyr diýipdir. Galu fe in lem ýefal. Mundan başga ýol ýokmy sadaka bermäň diýipdir. Ba diýipdir. Ýa'muru bil haýri. Ha gowy zady doganlaryna aýdybersin diýipdir. Iman gürrüň, ylym gürrüň, Allah Tagalaň mähebbetiniň gürrüňi, Resulullah janyň gürrüňlerinden, din gürrüňlerinden aýdyber, gowy zatlardan aýtsyn diýipdir. Ahyrkysy, Ýa Resulallah, başga-da sadakaň ýollary ýokmy diýipdir. Resulullah jan saýrapdyr. Rahmatul lil alemin saýrapdyr aýdypdyr. Yumsiku aniş şerri fe innehu sadaka. Hadisun sahih. Pygamberimiz aýdypdyr, Ýene bir sadakaň ýoluny aýdaýyn diýipdir. Yzagoý adamlar yza berip duka, Men-ä zat diýip biljek gär-aýt diýip, yzaňy bermän, keplemän otursaň-da sadakadyr diýipdir. Ýumsiku aniş-şerri fe innehu sadaka. Diliň menen bir yzagoý kep aýdasyň gelip dur, şeýtan, ýa şeýtana meňzeş adam waswas edip dur-da, sen-de bir zat aýdyp galasyň gelýär. Ýa gybat, ýa töhmet, ýa bir din bernamasyna myzahym bolmak, ýa Kuran bernamasyna, ýa Resulullahyň siret bernamasyna, tefsir bernamasyna, be her hal yzagoý kep aýdyp, aýakdan asylyp myzahym bolup dur dämi? Sen keplemän otursaň-da sadakadyr diýipdir. Ýumsiku aniş-şerri fe innehu sadaka. Yzasyny bermesin, keplemän otursyn, eliniň yzasy we diliniň yzasyna gaýym bolsun, şu dolakan sadakadyr diýipdir. Resulullah janyň aýdan sözi. Bu gürrüňlerde şu yza weli bolup, Ulakan-ulakan zererleri mu'min musulmanlara gaflat bilen, Hudaýdan gafyllyk bilen zerer ýetirýän adama nesihat, belkem Allah Taala gursagyna guýup, eserini bersin inşallah. Beherhal, geleýliň Rasulullah janyň gürrüňine. Näjire hurmalar köpelip keýp edip dukala. Oham Şam feth boljak, Ýemen feth boljak, Fars feth boljak, ulakan-ulakan imperatorlar feth boljak diýip begenişip duka, mynafyklaryň yzaly kes gapdallaryndan gelapdyr. Emma üçülenji mu'jize ulakan bolan waka. An Jabir ibn Abdillah radiyallahu anh Ra'aytu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve sellem yahfur ve ra'aytuhu hamisan. Hezreti Jabir radiyallahu anh aýtýar, hemmämiz meşgul gazyp, gum çekip, küleň urup hemmämiz meşguldyk. Resulullah jany gördüm heý bir ýadaw we özi ajygyp duran adam gördüm diýýär. Ki pygamberimiz ýüzi gözünden gymyldaýşyndan aňdym, heý bir ajygyp dur diýip. Jydap bilmäni Resulullah janyň ýanyna bardym. Ýa Resulallah, i'zen li ilel beýti. Hut Kurany Kerimde şu gürrüňle ba, oňa girjek däl, girsem beter uzak boljak. Sahabalar Dährete gitjek bolsada Resulullahdan ejaza alyp gitýänmişdikle şo şo ýagdaýda. Şol handak gazyp dukala, çukur gazyp dukala. Şeýle edip raýat edip, äpbir gitdi-da diýamasyn, pygamberimiz narahat bolamasyn diýip ejaza alýanmişdikle. Ýa Resulallah, bir ejaza berseň bir öýe barjak diýipdir. Pygamberimiz gidaga diýipdir. Soň öýe baryp zenanasyna aýdypdyr. Ra'aýtu bin Nebi sallallahu aleýhi we sellem şeý'en ma kana fi zalika sabrun. Eý aýal diýipdir. Pygamberimiziň zähmet çekip, küleň urup, pil urup durşuny gördüm. Ýüzi gözünden heýwere ajygyp duran adam gördüm. Asyl çydap bilmedim, görüp bilmedim diýipdir. Heý öýde-de bir zat ýokmy iýmäne diýipdir. Bir äkideýin Resulullah ýa gelin iýeýin diýipdir. Asyl biter diýipdir, görer ýaly diýipdir. Men-ä çydap bilmedim diýipdir. Oňam zenanasy aýdypdyr, Indi şairun we anak, bir mukdar arfa bar, bir dur awlajyk bar diýipdir. Geçiň çagasy awlak bar diýipdir. Aý, getir ýada düşenak diýipdir. Awlagy öldürip, arfanyna uwdup un edip, onda hamyr edip, çörňeşdim diýýär, zenanam bilen. Oňam Dograşdyryp, eti gazana gaplama salyp, ojagyň üstünde goýup ýakyp başladyk. Hamyry-da ýagşy aldy we tamdyra saldyk. Bişmä golaýlanda, Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň ýanyna bardym. Fekultu, Ýa Rasulallah, tu'imul li, fe'ti ente we men ahbebte min ashabike. Ýa Rasulallah, tu'imul li, bir naharjygym bar öýde diýipdir. Dogruja manasy şi. Tuaýmulli, bir naharjyk teýýarladym öýde diýipdir. Özüň bolsaň, bir iki-üç neferde sahabalardan haýsyny gowy görseň alyp gaýtsaň diýipdir. Muhammet pygamberimiz sorapdyr, Kem huwe? Näme atardyň öýde diýipdir. Onda bir-ä bir owlak, bir-de palança mukdar, palança çanak un şony çörek et. Kesirun taýyp, bu kän zat, gowy zat diýipdir. Ýanyndakä gygyrdypdyr. Ýanynaka gygyrdypdyr, Ajibu Jabirun ýadukum! Tamam muhajirin ansarylar! Hemmäňiz eşdiň, Jabirin sadakasy bar, hemmäňiz çagyrýar, barmaly diýipdir. Üç nefer, dört nefer bar, bäş nefer bar, on neferlik nahar. Müň, müň, üç müň nefere ýetmeli. Jabirun ýadukum! Hemmäňiz çagyrýar diýipdir. Aham bar zenanaňa-da aýt diýipdir. Kul leha la tenzi'ul barma we lal hubza minat tennuri hatta atiýa. Men barýançam gaplamaň gapagyny açmasyn, tamdyrdan-da çörek çykarmasyn, özüm barjak diýipdir Pygamberimiz sallallahu aleýhi we baraka we sellem. Şul aýdýan gördüňim Sahihul Buharyda bar, Magazi Wakidiýde bar, dünýe boýunça senetli taryhda gördüm. Oham Hezreti Jabir öz içinden aýdypdyr, Inneha el faziha. E ulukan biabraý boldum men diýipdir. Oham ýortyp zenanasyna aýdypdyr, Weýhak, ja'an nebiýul Mustafa sallallahu aleýhi we sellem bil muhajirin wal ansar. Aý aýal diýipdir, tamam hemme sahabalar çagyrdy diýipdir. Aý zenanasy bir gowy gürrüň aýdypdyr. Radiyallahu anha. Barakallah. Zenanasy aýdypdyr, Ente da'awtahum ew huwe sallallahu aleýhi we sellem da'ahum. Eý Jabir diýipdir. Sen özüň özüňden hemmesini çagyrdyňmy ýa Rasulullah çagyrdymy hemmesini diýipdir. Oňa hezreti Jabir aýdypdyr, Bel huwe da'ahum. Pygamberimiziň özi çagyrdy diýipdir. Oňa o zenanasy aýdypdyr, Da'hum. Huwe sallallahu aleýhi we sellem a'lam. Çagyran bolsa diýipdir, gelýän myhmanlar Resulullahyň myhmany. Sen çagyraňak ki adamlar diýipdir. Özi bir zat aňýandyr, bilýändir, çagyrandyr, gaýgy etip ýörme diýipdir. Oňa pygamberimiz sahabalaryna aýdypdyr. Gazanyň başyna baryp, tamdyryň başyna baryp, on-ondan saçagyň başyna baryň diýipdir. On-ondan her kim garyn doýuryp, çykyp gitmeli diýipdir işine gaşyn. Bir rowaýatda hut pygamberimiziň özi, bir rowaýatda-da birniçe sahabalaryna buýrupdyr. On neferlik gaplamaň gazanyň gapagyny açyp, şondan bişen etinden alyp, çöregiň üstünde goýup, on neferlik etip goýýan bolmaly, ýene-de tamdyryň-da üstüni ýapdyryp, Gazanyň-da üstüni ýapdyryp goýýarmyşdy. Şeýtdirip on-on, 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 müň-müňden sahabylar hemmesi garyn doýuryp çykdylar we Resulullah jan-da iýdi we bakyýa bakyýatun. Ohan soňram ýene tamdyryň içinde bir mukdar çörek galdy. We gazanyň içinde-de bir mukdar nahar ýene galdy. Oňam Pygamberimiz aýtdy, Kuli hâzâ we ehdi fe innen-nâse asâbethum mejâ'ah, Rawâhul Imâmul Buhâri fî kitâbil Megâzî. Oňam bir mukdar nahar-da galypdyr. Oňam zenanasyna aýdypdyr, Özüň-de iý, başga döwrüňi-de galanyny paýla, adamlara bireme açlyk düşdi, bu gün horluk düşdi, howa-da sowuk diýipdir Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem. Ine mu'jize diýýärler şi. Ylymdan we adatdan haryç zatlary, harikul lil ada zatlary, Hudaý Tagalaň gudraty, özüniň pygambarynyň üsti bilen döreýän zatlar mu'jize diýip aýdylýanlygy. Ol indi belli zat. Emma öz ders almaly zadymyzy gözläň. O bendeleri är-heleý bolup, oglan-uşaklary bilen, hanybadasy bilen dine hyzmat edip, eý, nagadar lezzet alyp geçipdirler, şu öz dersimizi alaýlyň deý. Duşman gelýär-hä aňyrdan. Oň zenanasynyň oňa kömekleşip duran ýagdaýyny, içerisi bilen bile hemmesi hoş, hemmesi gam-gussalary din gaýgysy, hemmesiniň bernamasy Allah Tagalaň mähebbeti, hemmesiniň bernamasy alyp barýan ýoly Resulullaň mähebbeti. Aýa şolar ýaşaýyşlaryndan lezzet alýandyrmy ýa nädire ýaşap berenlerini bilmän äfsurde bolup geçirendirlem şolar? Şu zamanyň ynsanlary ýaly. Şu zamanda ylym zaman, teknoloji zaman, kompýuter zaman, ynsan ylymda sowatda gaty öňe düşen zamanyndaky ynsanlar heý bir hoşlukda ýaşap, hiç absurda adam ýok bolup ýaşap bämi ýa olar keýp edip ýaşadymykan? Geleýliň öz giňlikde aklymyz bilen pikir edip göreýli. Daşyndan gözläňde, olaň bir asaýyşy zatlary ýok. Olaň bir ylymda, teknolojiýada öňe geçen zatlary ýok diýeli. Emme nagadar zindigilerinden lezzet alyp geçipdirler. Nagadar hoş ýaşap geçipdirler. Näme diýip? Hodawende döwlet game din horat, ki dünýa be her hal mi boksarat. Eý mu'min musulman! Hodawende döwlet game din horat, ki dünýa be her hal mi boksarat. Jany sag adam, maly bar adam, ýa keýpi kök adam din gamyny iýmelidir. Sen-men din gamyny iýeýliň. Sen-men din gamyny iýeýliň. Sen-men din gamyny iýeýliň. Mu'min musulmanlaň yslam we musulmana hyzmat etmek gamyny iýeýliň. Dünýä ki behar hal geçer. Ýagny din gamyny iýmek we dünýe behar hal geçer diýdigi oglanuşaň innemeli däl diýdigimi? Beý diýdig-ä däl. Ýöne fursat goý. Wagt goý. Men meriz, men oňamak, bahanadyr bi. Men malym kän, meň işim kän, bahanadyr. Meň başym şuluk, oglan şoň kän, bahanadyr. Şony ynsan gowy düşüneýdi şu gürrüňe. Eý jowan dost, Hudaý üçin ýüregimden umydym kändir. Gowy gulak as, düşün özüne-de. Özüne amal et. Senden-menden garyplar, senden-menden başy şuluklar, senden-menden heý bir meşgulyýat kän ynsanlar geçipdir. Emma dine hyzmat etmeli bolsa hemişe sefe evvellemişdikler. Bahana etmäýliň. Şon Allah Taala ynsany heý bir himmeti ýokary etip ýaratypdyr. Ynsany Hudaý Taala gaýratyny ýokardan tutsa, öňünde dag durmaz ýaly etip goýupdyr. Men öz zindigime meşgul bolup ben, men zada ýetişemak, haýp palan jüre bolsa men hyzmat ederdim. Puç gürrüň dilimize agzamaýlyň. Şu gürrüň puç gürrüň. Şony ynsany Hudaý Taala iki-üç nefer bilen meşgul bolanda başga zada ýetişmez ýaly edip ýaratmandyr. O zatdan heý bir gawy, nirumand edip ýaratypdyr. Himmetli we gaýratly edip ýaratypdyr. Senden menden fakyrrak, senden menden meriz, hiç zada ýarawy ýok adamlada bir ýol bilen dine hyzmat edip geçipdirler. Bir wagtda bir alym adam barmyş-da, dünýeden geçjek bolup duran, ahyrky wagtymyşdy. Eý, kä huşa gelip, kä bihuş bolup. Birden huşa gelipdir. Aý, mollala ýazyň bir zat aýtjak diýipdir. Ýazaweriň diýipdir. Oham mollala aýdypdyr, sen tagsyr jan, aý pirimiz, seň öz howaň ýok. Näme zat aýtjak bolýaň? Imla aýtýa, ýagny bilýän ylymlaryny döwründäkilere aýdýa, olar-da ýazyp başga kişä ders aýdýarmyşdyklar. Oňam ýazyň siz diýip, demini çekip, demini çekip, keleme-keleme, keleme-keleme ýazdyrypdyr. Oňam aýdypdyr, Belkem diýipdir, şujaz ýaýdan zadym menende, belkem mu'min musulmanlara we yslama, belkem dinime hyzmat bolup, Allajan kabul edewersin diýip janyny beripdir. Ahyrky ýagdaý şol. Zada ýaramaly däl şol. Hiç o zatlara pikir gitmeli däl ki, emme ýene-de öwrüläp aýdaýyn. Ynsan Biziň jynsymyz garyplyk, maly kän, meşgullyýaty kän, işime ýetişemak, men meriz diýip-de galmadan daýaw edip ýaratypdyr Hudaý Taala we eger ynsan gaýratyna alsa, eger himmet etse, eger himmet edip men şony bitireýin diýse, fakyr bolsun, meşgullyýat kän bolsun, oglan-uşagy kän bolsun, çöregini suwuny tapman ýören bolsun, eger ýene men dine hyzmat etjek diýse, şoňa ýol-da kän, gapy-da kän, Her ýoldan barjak ýerde başarýada. Ýaltanyp galmaýlyň. Din ýadymyzdan çykarmaýlyň. Resulullaň zähmet çekip, eý özi küleň alyp, öz elini pil alyp, özi küleň urup, pil urup, gum çekip durupdyr Resulullah jan nämeden çürim? Dine hyzmat etjek bolup. Bizlere ders bermeden çürim. Ta inke men Resulullah arşlaň daşyndan aýlanyp gelýän adam şidire zähmet çekip durun. Eý kepläp duran sen bikar ýatma diýdigi. Eý eşidip duranlar siz bikar ýatmaň diýdigi. Mundan aňyrda ynsana ders gerekmi? Näjire men şu gürrüňleň üstünden geçip gideýin? Ahyr biz näjire ynsap edeýli şu gürrüň üstünden geçip gideýli? Näjire ders alman agzaman geçip gideýli? Pil urup, küleň urup, sahaba aýdyp otyr, Resulullahyň ýüzünden açlygy görüp, jydaman öýe baryp şu işleri etdim diýip otyr. Bizem bilmän şik bolmaly. Näme, aý zindigi bir forum bolupdyr, indi adam zada ýetişmez ýanak bolupdyr diýip näme diýip özümizi aldamaly. Aý ýa şu kibi kyýamatda Resulullah janyň huzuryna-da aýdyp bilerismi-aý, sen-de meň ummatyňmy diýende, hawa men-de ummat ahym diýip bilerismi-aý? Pikir edeýli. Diýeris inşaalla. Bir diýer ýanak, ýaňky gürrüň. Bir din hyzmatyna, aý men palan muga bir zat etdim ahym diýmäýliň. Näme diýip, Resulullah diýipdirmi şony? Resulullah diýjek bolsa, Mekgedäki çeken horluklary boljak, indi Medinä gelip, bu diniň yzzatynda ýene-de sebet bilen gum çekip, küleň urup, pil urup, özi-de zähmet çekip otyr. Saňa maňa dersdir daş. Bikar ýatmasyzlykdan çürim. Gel indi öz il-günümize gel. Şu dünýäni şu mahal gör. Din gamyny iýýämi ensalla? Ha iýmeýä. Hop iýmeýä nämeden çürim? Hamana bir iki-üç dagyga wagtyňyzy alaýyn. Hamana ynsanlaň fikri şijire bolupdyr, dine girseň hoş geçirip bolmaýa. Diniň gamyny iýseň, din bernamasyna ahun, molla, Kurana girseň, zindigi ýetip bolmaýa. Emma şondan daş ýaşasaň, gowy zindigi ýetip bolýa diýen bir pikir bar. Ha bolýa şeýlemişdik. Bir niçe ýyl bärde ynsanlar dünýe boýunça görýäs. Aýa çyndan şu mahal şu dinden daşlyklar bilen ynsan hoşbahtyýa ýetdimi? Aýa är-heleýleň arasynda mähebbet barmy? Aýa hanabadaň içinde bir hanabadany tapyp bilýäňizmi tamam mähebbet bar bolan birje hanabada. Aýa ynsan çyndan hoşlugyň içinde gezip, aý lakgyllap gülüp ýüregimde dert galmady diýen adamlary gördükmi? Ýa bütin ynsanlar dargap barýamy? Ýa günde ynsanlar dünýeden sowyp özüni öldüresi gelip barýamy? Hazreti Mewlana aýdýar, Neý safa mima nadaş ne lutfu fer, ne besuýe aseman rahe sefer. Ne safa mima nadaş ne lutfu fer, ne besuýe aseman rahe sefer. Adam Hudaýdan daş boldy, ne dünýede keýp etdi diýipdir, ne asmana uçup diýipdir. Ne safa mima nadaş ne lutfu fer, ne besuýe aseman rahe sefer. Ne bir dünýesinde keýp edip otyr, ne dinden daş bolup, ne är-heleý bolup gowy gülüşýär, ne ahyratyny gazandy. Iki dünýe awarrasy bolup geçip barýar. Geçen birnäçe hepde mundan ozal aýtdyk. Hoşlugyny daruhanalarda gözläp, gurs bilen ýatyp, gurs bilen özüni hoş edip, gurs bilen özüni güldürip gezip-ä ynsan, nädire Allah Tagalaň nurundan daşlykda, nädire Allah Tagalaň yşkynda we mähebbetinden daşlykda, Allah Tagalaň ma'rifetinden we zikrinden daşlykda. Heýf, wagtym, fursatym az, meň barýan bernamam Resulullah janyň ýaşaýşynyň içinde. Pygambarymyzyň ýaşaýşyndan bir bäş dagyga inşallah aýdyp ohan tamam edeýin. Ýaňky gürrüňde yzy, ýaňda aýdan gürrüňdem onda-da teberrukan okaýaýyn. Beherhal, mugjyza bolup, hemmeler garynlaryny doýuryp, nahardan ýene bir mukdar galyp, Pygambarymyz aýdypdyr sallallahu aleýhi we sellem ol gönenen är-heleýler, oglan-uşak bilen dine hyzmat edip, keýp edip dünýeden geçenler we gabyrlaryny abat we kyýamatlaryny abat we şu dünýede Resulullahyň ýanynda bolşulary ýaly jennetde-de Resulullah bilen bola bile boljak beýik ynsanlar da bula. Ders alaýlyň, mu'min musulman doganlarym! Sahabalaň biri aýdýar, gysgarak bäş dagada tamam edeýin. Ra'aýtun Nebi sallallahu aleýhi we sellem ýahfurul handak we innehu leýadribu marratan bil mi'wal we marratan ýagrifu bil mishati we marratan ýahmilut turaba fil miktal. Pygambarymyzy gördüm, bir gezek küleň urýar, soňrak eline pil alyp gum guýýar, soňram eline sebet alyp gursagy bilen göterip gum çekýär, şeýle zähmet çekdiren gördüm. Ve lekad ra'aýtuhu buliga minhu. Ve lekad ra'aytuhu buliga minhu. Pygamberimizi gördüm, ahyr ýadady diýipdir. Ahyr ýadady, o hem bir ýerde oturdy diýipdir. O hem sümme teka ala hajarin. O hem Resulullahdan bir daşa ýaplandy diýipdir. Fezehebe bihin nevm. Ahyr ýadap, daşa ýaplanyp, o hem ýatyp galdy, uka gitdi diýipdir. Feraeytu Eba Bekr we Omer el-Faruk radiyallahu anhuma wakifayn ala ra'sihi yunahhiyan an-nasa an en yemurru bih feyunebbihuhu. Am Hezreti Ebu Bekr Siddik bilen Omer Faruk gapdalynda durup, aňyrdan gelýän adamlar aňryrakdan geçeweriň. Turama bolsun diýip, ýuwaş aňrakdan döwregindäkileri halwet edip, goý Resulullah jan ýatsyn diýip, şu ýagdaýy gözüm bilen gördüm diýipdir. We ene karibtu minhu fefezi'a we wesebe. Aha men de ýakynrakdadym. Resulullah jan birden turup, tisginip turup, derrew böküp, eline küleň alyp, ýene-de urup, işlemäne durdy diýipdir. We innehu le ýekul, Allahümme innel işe işul ahireh, fagfir lil ensari vel muhacireh, Allahümme Allahümme el'an azalan vel kareh, fehum kellefuni enkulul hicareh. Oňam derrew turakaly tisginip turup, ýene işlemäne durdy. Kim? Muhammet Habibullah! Muhammet Resulullah! Muhammet Mustafa! Sallallahu aleýhi we sellem! Ýedi gat asmanyň üstüne çykyp gaýdan adam ha. Owwelin we ahyryllaň täji ha. Tamam pygamberleň täji. Na'leýni arşa täçdir, ady aleme faşdyr. Hezreti Magtymguly şan aýtýar. Na'leýni arşa täçdir, ady aleme faşdyr. Älem jahan mätäçdir, arap zybany görsem diýýär. Asmanyň üstünden çykan adam. Gelip küleň urup otyr, dine hyzmat etmegi bize ders berjek bolup. Oňam tur akyna küleň urup, goşgy aýtmana durupdyr. Hudaýa, çyn zindigi jennetiň ýaşaýşydyr. Hudaýa, meň şu sahabalamyň günälerini geçip, hemmesini jenneti et. Allahummel'an azalan wal kara, fehum kellefuni ankulul hijara. Hudaýa şu kafirlere özüň jogaplaryny ber, länet şolara diýipdir. Men Resulullany zähmete goýdular, daş çekmeli boldum diýipdir. Fehum kellefuni ankulul hijara. Maňa zähmet berdiler, men daş çekmeli boldum diýipdir. Resulullah sallallahu aleyhi we sellem şuny aýdan zady şu. Ine, bizlerden çürim mundan aňyrda ders-ä gerek däl. Din gamynda, ýagny Allah Taalaň mähebbetiniň gamynda mu'min musulmanlara, yslama we musulmana hyzmat etmek bernamaňda bar bolsa, hyzmat edeýin diýseň ýol açykdyr. Ýok, adam özüni güýmäýin diýse, ýo men nahara meşgul, men çaýa meşgul, men işe meşgul, ýo zindigi bir forma bolupdyr, bir zamanda äsem bolmaýar diýip, özüňi aldasaň-da galarsyň. Işdi Resullahda sataşmaly bolar, kyýamatda bolar, hesap-kitapda bolar. Emma hyzmatyňy edip galsaň, dünýäňde-de keýp edersiň. Gabryň-da abat bolar. Öwde bir gün bardyr-ha. Oglan-uşak, dogan-garyndaş seni ýeriň eteginde goýup, gitdiň-gitdiň bolýan ýagdaý öwümizde bardyr. Gitdiň-gitdiň bolýar ondan beýläk. Fakat özüň we amalyňa çolaşyk, çolaşyk galmaly. Fakat özüň we amalyňa çolaşyk galmaly. Fakat özüň we amalyňa çolaşyk galmaly. Şo içini gitdi-de gidelli. Biz-de bir gün gitjek, şondan çürim-de bolsa hyzmat edeýliň. Öz nuraniýetimizden çürim dünýäde. we gabrymyza we kyýamatymyzdan çürimde. Hudaý Taala iman abraýdan aýyrmasyn. Inşallah indiki hepde Hudaý köklediginden yzyna alyp gideris. Hudaý Taala marizlerimize şypa bersin. Hudaý Taala dünýe ahyr görjegimizi gowulyk etsin. Kalplarymyzy, ýüzi gözlerimizi, öýlerimizi nury imandan doly etsin inşallah. Bir Alham, üç Kulhuwalla, Sure-i Felak we Nas goşup okaýaýlyň. Inşallah ötenleň ruhuna bahş etse doga ederis. Il günümize okyberiň. Elhamdülillah. Elhamdülillah Rabbil alemin. Pira ilahi amin. Kabul olur inşallah dualar. Allah Teala'dan umidimiz kändir. Amin ya ilahel alemin. Ilahi amin. Ilahi amin. Intizamatda sowuk howada zähmet çekip hytym edip durlar şolara doga ediwer. Din dünýeleri abat bolsun janyda. Ilahi amin. Kabullar inşallah. Ilahi amin. Ilahi amin. Parahatçylyk bolsun. Din dünýämiz abat bolsun. Mesjit medreselerimiz ýörüp dursun. Emniýet bolsun. Ittihat agzybirlik bolsun. Ilahi amin. Amin jan Hudaý. Ilahi amin. Rahmetke ya erhamer Maşallah. Ýoldaşlaryňyzy ýadyňyzdan çykarmaň. Barakallah.